Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler, hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 10-njy ýuly. Şu gün 10-njy ýulda Türkmenistanyň ýakyn taryhyna amala aşyrylan we 10-njy iýul wakasy diýip taryhy giren köpçülikleriň halk çykyşynyň protest demonstrasiýasynyň amala aşyrylanyna dogry 25 ýyl bolýar. Aşgabatyň merkezinde amala aşyrylan şol köpçülikleriň halk protest çykyşy Niýazowyň şol wagtky pajarlap ötüp barýan şahsiýet kultunyň we onuň diktatorlyk rejiminiň öňüni almak we oňa päsel bolmak üçin gurnulan halk gowlaryň hökmüne alamatlandy. Umum alnanda men pikirimçe bu wakadan tapagalar ýaly iki tane zat bar. Etaty. Oň biri Türkmen halkynyň öz hak hukugyny talap edip köpçülikleriň häkimiýete garşy ayaga galyp bilýändigini görkezlendigdir. İkincisi şeýle halk hereketiniň, şeýle halk çykyşynyň çatlyk bilen döräp bilşi ýaly şonuň oýlanşykly we guramaçylykly gurulanmady kalatyna onuň çatlyk bilen basylyp ýatyrylyp bilinýändigini we ýok bolup bilýändigini görkezdi. Şunukdan nazardan şo bolup geçen wakadan bize de şuun kunem tapagalar ýaly bar. Indi men şol soňky 25-30 ýylyň dowamyna kemale gelen neslin bilmeýän bu wakasy barada käbir zatlary aýtmaklygy makul bildim. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi aradan gidenden soň Türkmenistanyň okuw programmalaryna girilmeli şu waka aýratyn üns bermäge nasip. Özem şuňky kontekstde. Ol wakaň üstünlükli tamamlananyna da garamazdan şonda görkezlen edermenlik we şondan alynan tejribeler biz üçin, Türkmen halky üçin uzak wagtlap öwrenilmeli we sapagalynmaly zatlar goýdy. Indi men özüm şol waka gönden gatnaşmasam da men şoňa gönden gatnaşan adamlar bilen söhbetde şollum kän edekler. Awa bu zatlary içgin öwren. Biziň şol wagtky agdybirlik opposision halk hereketimiň käbir agdalarynyň muňa gatnaşandygyna garamazdan şonda agdybirlik hereketi buňa dollugyna gatnaşyp bilmedi. Oňam sebäbi şol köpçülikden demonstrasiýany gurnoýjylar şonu ýaşyrynyk bilen hatda opposision guramalary da habar bermän öz başlaryna gurnamaklygy başaranlyklarydyr. Şoň üçin şo biziň opposision hereketimiň agdalarynyň köpüsi şondan hatda habarsyz galdy. Sebäbi bu öýde hakykatynda bir guraman hereketi hökmüne ýüze çykmady, halk hereketi hökmüne ýüze çykdy. Şoňun başlan ýeri Aşgabatyň Hitrok raýony boldy. Oňa daşyndan köşüden hem ýardam edenler boldy, daşyndan şäheriň daşyndan hem gelenler boldy. Ýöne esasy gurnoýjylar, hem şoňa gatnaşyjylar Aşgabatyň Hitrok raýonynyň ýaşaýjylary boldy. Indi şol men gurrunda şolan adamlardan şoňa gatnaşan, gönden gatnaşan hem şoňa ýol başçylyk eden adamlar bilen gürleşip alan täsirleme hem maglumatlaryň esasynda şonu ýatlap bolajak, nähili hem safa alyp bolajak, nähil zatlar bar. Indi şonu gurnoýjylar bu hereketini nähil gurnoýarlar, bu çykyşy nähil gurnoýarlar. Esasy öňe süren zatlaryny hem esasy talaplary nämeden ibaret boldy. Esasy talaplar
adamdan hal ýagdaýyny gowlandyrmak, işlerini üpsün etmek. Hem Saparmurat Niýazowyň haýdan hay prezidentlik wezipesinden gidip demokratik saýlawlary ýola goýmagy barat. Şoňa özi hakyky demokratik çağırışlar boldy da. Inni onu gurnamaga daşyndanam ýardam edildi, ýa-ni Hitrowkan ýaşaýjylarynyň daşyndanam teoretik taýdan buny ruhlandyran adamlar boldy da, edil gurnamaga gatnaşmasalar. Şolaryň hatarynda men olar kärdeşim, Adatlyk radiosyna kärdeşim, şahyr, ýazgy Ýowşan Nurmanow boldy. Hemem şol ýerde gaty atly awra tanalyan jurnalistleriň biri bolan Muhammed Muratliýew boldy. Muhammed Muratliýew şol könen esliň bilýäli meniň watanym radiosyny esaslandyran jurnalistlaryň biri. Bular ýa-ni ruhy golloýjylar boldy. Ýöne guramaçylyk işini ýola goýanlar şu ýa-ni aýdyşymýaly Hitrowkan ýaşaýjylar boldy. Şonu esasy gurnallaryň biri bolan Gulgully Anan Ýazow bilen men ýakyndan tanyş. Ol häzirki wagt rejimiň türmesinde otur. Gulgully Anan Ýazow şol türmeden 1999-njy ýylda çykandan soň 2002-nji ýylda Norwegiýadan gaçyp atalgaldy. Syýasy gaçyp atalga halkara guramalarynyň ýardam bermeginden soňam şu Staýk Praga geldi. Bizim radiýamda da geldi, interwiu berdi. Şonu bile oturuşyp turuşdyk. Kän guruluşdyk, bu wakalar barada jikmejik gurrun berdi. Onda şundan şu taýda Aşgabatda agdybirlik halk hereketiniň hem agdalaryndan hem köp maglumatlar men aldym. Indi şol waka nähil bolup geçýär. Demonstrasiýa gurnulyna 1995-nji ýylyň 10-njy iýulyna gurnulýar. Şäheriň merkezinde Amerikan ilçihanasynyň kapitalyna Aşgabat mihmanhanasynyň garşysynda. Şol wagtky Svoboda prospektiniň urunna. Ýöne adamlar şo ýerik indi takminan hasap boýunça ýörek gelen adamlaryň sany Hitrowkadan ýörek gelen adamlaryň sany 500-den 1000 aralygynda. Şolara häkimetler päsgel bermäge de ýetişen ok. Täze şeýle bir garaşylmadyk ýagdaýda gurnulýar. Şondan bihabar galýarlar. Niýazowyň güýjlenji organlar. Şonu şeýle guramaçylykly ýa-ni şeýle garaşylmadyk ýagdaýda gurnamaklygyň kötdesinden gelendikleri üçinem ýa-ni guramaçylar şunu başarýarlar, şeýdip adamlar ertmäge. Indi şoldan şoňa gatnaşan guramaçylaryň maňa gurrun bermegine görä şol 11-nji iýulda adamlar şol Hitrowkan Şorowa diýen uçastagynda ýaşaýan Çarmurat Guruwyň öýüne ýyglanýarlar. Şoň maslahatyny biçýärler, ertirki bolmaly demonstrasiýa. Şoňa 30-dan gowrak adam ýyglanýar. Çarmurat Guruw hem agdybirlik halk hereketiniň hem işine gatnaşýan olanlardan biridi. Men onu ýygnaklamada bir näçe edip gördüm. Şonu şu demonstrasiýa maslahaty biçilenne şu häkimetlere maglumat ýetirilmeginiň ýöňüni almak üçin şonu gurnoýjylar şu agşam ýyglanýarlar da erti ýireçenli şol oturan jaýlaryndan daşary ýygam çykman otur. Çilim çekşek bolsalar hem şu içinde çekýärler, çaý içek bolsalar hem içinde çekýärler. Hatda hajatana gitjek bolsalar hem şol ýanlaryna baklaş galyp şol öz hajatlaryny şu baklaşga edýärler. Sebebi şu maglumatyň sytyp çykmagyndan gorkýarlar. Bireklere anamlary baram bolsa şol ähtimallygy minimal derejeye ýetirmek üçin şeýdip gurnýar.
Inni şo taky inananlar bary ýok bir 30-dan owrak guramaçylar. Ýöne nädip olar erçesi ýerden müňe bolan adamy ýygnap bildiler diýen sorag ýa çykýar. Onam şo guramaçylar özleriniň şol Hitrowk raýonyna täsirleriniň uludygy bilen düşündirýär. Olar aýdýar, hatta biziň maşgalamyzam diýen tek erçi näme boljakdygyny bilenok diýär. Ýöne biz bilýäris häzir şo öýden Çarmyrat Gurufyň öýünden çykyp, gerimi de öýdemde barýas, telefon edýäs, adamlara ayağa galmalıyas. Sebäbi öňden eýen biz duýdurup ýördik diýär. Şu ýakyn wagtlarda bir zat gurulajokdur. Taýyr noluň ýöne günni tek hiç kim bilýänok. Günni bilýän ýok. Ýöne adamlar garaşyp otýar. Bir zadyň boljagyny diýär. Şonu ýaly ýerden daňatja ýanky jaýdan çykýarlar. Her kim dost ýaryna jaň edýär. Aýlanýarlar öýün. Oňa habar edilýär, habar edilen eýnike habar edýär. Şeý diýem, ýanky tutuş owa ayaga alýar. Owa iki şahslar. Şeý diýem ýörep ýanky Hitrowk raýonynyň Aşgabatyň merkezine şeýle adamlar gaýdýar, ýolly da gelýär kalarym, ýene de oňa goşulan adamlar bolýar. Indi buň daşyndan bularny şäheriň merkezine gelýänçe bulara päsgelçilik berýän ýok, ýöne şo planlaşdyrylýyşyna görä köýüşden hem ýene ýüzlerçe adam gelmeli eken, ýöne olar gelip ýetişenok, ýolda kawlaň öňüni baglap ýetişýärler, organ işgärler. Eýär Hitrowkdan gelenler ýem şäheriň merkezine baryp ýetişen soňlar, soňra olara maglumat ýetýär, häzir köýüşden hem gelýär. Indi şäheriň merkezine baran bu demonstrantçylar öz talaplary bilen çykyş edip görýärler. Niýat çagyrýarlar, gepleşige. Indi bu gepleşigede şol wagtky İçeri İşler Ministri Gurban Murat Kasymow gelýär. Gurban Muhammed Kasymow öýde gelýär. Ondan Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy şol wagtky Tapar Seyitov gelýär. Indi bular şo Niýazowa ýetirmejek bolup, şo Niýazowy mejbur etmejek bolup, şo taýyp gelmäge ýalwaryp başlaýarlar. Dargaň biz siziň talabyňyzdan ýerine ýetirelik. Olaň talabyny elinden alýarlar, ýanky kagazdaky okan talaplaryny okak görýärler-de bolýar, biz diýen şunu taparmat Niýazowa ýetireriz. Bu taýda hemme de ýanky bir ýetirip ýerine ýetirip bolajaklardyr. Bu edýän talabyňyzda bir kynat ýok, biz bunu ederiz diýip söýdem berýärler. Bolmasa o edilýän talabyň içinden Niýazowa häkimiýetden gitmegi wada. Indi şo taýda näçe bir ýanky bir sagatlar şo taýda bir çekeleşik bolup durýar. Indi batyrnymam bilen oklar, dargadymam bilen oklar, gorkýarlar şeýle bir 4 adam şeýle toplanyp baranda. Ondan ahyr soňy şo guramaçylar şoňa yrylýar. Şo ýanky häkimiýetleň beren sözlerine, organ işgärleriniň beren sözlerine bular ananyp biz bilen indi bir ustalyň başynda oturup häzir gepleşmäge bular taýýar ekenini şoňa yrylýan soň bular awtobuslara menip ýerlerine ogularyna gitmäge razy bolýarlar. Şeý diýen bulary awtobusly hemmesini gaşap ekidýärler. Biz size degirnjekka, batyrnjekka ýöm söz berýärler. Ýanky organ işgärler. Ekidýän soňlarym şu gün akşamdan başlabam, bular çöp, ýanky guramaçylaryny çöpläp başlaýarlar. Ertesi biri güni. Şeý diýem, şol bir 3 güniň içinde ýanky guramaçylaryň ýüde golaýyny bular tutsak edýär. Beýleklerem indi gaýdyp ayaga galar ýaly edýän oklar. Şeý diýip amana sonra edip çekeläp başlaýarlar, türäp başlaýarlar. Netijede bir näçe gün dowam eden sorag edişliklerden soň, basyşlardan soň ýanky ýüde golaý adamlaryň aglawatyny boşadyp goýberýärler-de şol etaty guramaçylaryny anyklanlaryndan soň şu 28 adamy taklap galýar. 28 adama da tiz wagtyň içinde suwd edilýärdi. Olary 6 ay möhletden başlap 10 ýaş ileçenli möhlet bilen olary türme tutularyny hökm edýärler. Indi şo taýda şo basyşa çydaman özüni atyp öldüren bir ýaş olanam boldy. O adam Fuhan berdi Işanow köşüden.
şoň açydaman batışlar açydaman ýöne atypdyr. Soň türme tutsa uluny höküm edilenden soň bu ulanlar oň içinden ýanky ýetaty gurulajylaryň biri bolan Şarmurat Gurov hem türmede öldürilýär. Inni soňra bu 28 adamdanam 20sini 6 aýyň dowamyny türmeden boşadýarlar. Olam halkara gurulmalarynyň batışlary netijesinde gazanylýar bu netijede. Ýöne şo galan esasy ýadrosy bolan şol gurulmaçylaryň 8sini türmede saklap galýarlar. Olaram ýanky 5 ýyldan başlap 15 ýyla çenli möhlet berilen adamlar. Indi şol başky 6 aýyň içinde ýanky aglabatyny boşatdy diýdik da. Ýöne soň ýene de halkara gurulmalarynyň batışlary dowam edenden soň indi ýanky şol urulup öldürilen Şarmurat Gurovdan beýleklerine şol başky 4 ýylyň dowamyny boşadýarlar. Netijede şo ýanky boşadanyň içinde bu halkyň içinde tanalýan Ajdar Any Durdiýew bar. Gulwelli Anyň ýatam. Indi Ajdar Any Durdiýew biz näme wakadan tanaýas şol Gurbanly Berdimuhammedow prezident aýlanandan soň indiki ýyl şo 2008-nji ýylda Ajdar Any Durdiýew eline ýara galyp häkimete garşy çykyş edýärdi. Ana şol gurulmaçylaryň biri şol ýanky demonstrasiýa gurulmanyň. Indi onuň eline ýara galyp çykmagyna näme sebäp bolýar? Bu taýda dürli garaýşlar bar. Ýöne şol 2008-nji ýyldan has öň çykarylýar da türmeden. 10 ýyl. 9. Ýangyşmaýamasam 1998-nji ýylda türmeden çykýar. Ýöne şol aralykda şo türmäge girip çykandan soň ol ne iş tapýar? Ne oňa awraýy alýar häkimetleriň içinde. Ondan şey dip eklenji ýagdaýa kyn bolan soň ortada da gidip gelýär. İş welläp edip soň awda kuliflerim de uşupdyr. O arada da maglumat bar. Hyzmatdaşlyk etjek bolup ona da kän opozisiýon gurama da goşulyp bilmän. Soň ahyrdaňy şo bu orada konilýän bir şo bir toporun döredýär da. Şey dip şu adamdan arasyndaky çözülmeýän häkimet tarapyndan çözülmeýän meseleleri, dawa jenjelleri, ýanky pul ugruluklary bilen baglanşykly bolsun ýa başga bir adamdan öz arasyndaky dawa jenjelleri bilen baglanşykly meseleleri şo orada konilýän prinsipiň etatynda çözmek bilen meşgullanyp başlaýar da. Ondan bulan elinde ýaragyn peýda bolup başlaýar. Indi bunam organ işgärlerim bilýär. Ýöne şol bizdäki bar bolan maglumata görä şu organ işgärlerim şolara batyrylmakdan çekinýär. Netijede de ýanky şol Ajdar Any Durdiýew hem oň topory özlerini has erkin duýup başlaýarlar. Ýa bize hemme zat etmek bolýar diýen ýa. Ondan eýle de ýanky polisiýa işgärler bilen bir konflikte girilen ýagdaýynda olar atyp öldürýärler. Bir kazany polisiýa işgärlerini. Şeýlelikde de bu habar Niýazowa ýetýär. Niýazowa diýen Berdimuhammedow ýetýär. Ondan ýankyny tutmagyň ugruna çykýarlar. Şey diýem şol 2008-nji ýylda ýüze çykan waka köp kişi bilýändir ony. Atyşyk peýda bolýar, o taý kargulara mertýärler bir näçe. Ýetgerler o taýda ölýär. Netijede de şol Ajdar Any Durdiýew bilen ýene oň ýanyna da 3 tane oglanyň gawap atyp öldürýärler. Ana Ajdaryň galana şey nemedi tamamlanýar. Ýöne soň türmeden iň soňkulan biri bolup boşan Gulwelli Anyň ýadyp bolýar. Gulwelli Anyň ýadywam şu halkara gurulmalarynyň ýardam bilen ýanky 1999-njy ýylda türmeden çykan soň 2002-nji ýylda da
Norvegiýa geden syýaty gaçyp galýa. Şeýdip Ýewropa geldi, birem şo döwürde radioda işläp ýördük. Soňadan şeýrik Çekiýa geldi. Men bilenem duguşdy. Ýöne şo döwürde ýene de şol bul geldi, ýene ýydyma gitsem diýip dap hiç şutaýnyň gün wataryň durmuşynda bornuş bilmedi da şeýdip gaty kän dyrak gezdi da. Birem ony saklajak bolup men özümem şahy özümem beýtmeşen gitsen ýalňyşarsyň diýeni basarlar diýip. Ondan oň elinde tek raýatlygym ýokdy. Beýle Norwegiýanyň raýatlygy ýok, elinde wagtlaýyn dokumenti bar, boskunyň dokumenti. Oň bilenem şo sen gaçyp gaýdan çykyp gaýdan ýugurdyňa barmak bolanok. Sen şonda sen boskunyk barada halkara düzgünni bolýar. Ondan sen arkaňda doň ýanky sen gorajak ýurdam gora bilenok sen düzgünni bolandan soň. Ondan olam şo ýugurdy şo dadap durmasyny şo men çagalam galdy, aýalym galdy diýip şoňa düşündirýärdi. Ondan ýene oňa da kömek edip halkara guramalar o çagalarynam getirdi, aýalynam getirdi. Onu da günden bir güni şoňa da garamazdan ýene de Gazagystanyň üstü bilen Demirgadakdan ýanky garawym şeýliniň üstü bilen ene öýüne barýa. Terhedem ýa bir kanun getip geçýärdi. Hakykatdan hem kanun bolma bar o taýda. Şeýdip ýanky öýüne barýa. Öýüne barandan soň habar ýetýär ol organlara. Organlar hem şeýdi ony ýygnadylar. Indi şoňun ne ýygnalar bäri 2000 ýalňyşmaýan bolsam 2008-nji ýylda barýada 2008-nji ýylda da ony ýygnaýarlar. Indi şoňa berilen möhletem şol bir kanun terhidi kesip geçmek bilen baglanşykly bildirilen aýyplama esasynda berilen türme möhletem 11 ýyl. Şoň 11 ýylam ha geçen ýyl doldy. Ýöne nähiller bir düşnükli sebeplere göre ýene oňa 5 ýyl türme tutulgy berilýär. Ýani uzuldurýar möhleti. Onam häkimetler düşündiren o. Şolam şo türmede oturan döwründe de ol garyndaşlar bilen duşurlanok. Şo 2008-nji ýylda batylandan soň şo Thompson'a barýa 2008-nji ýylyň sentýabryna oktyabryna ýani suwdun karary çykýa. Şondan başlap te 2019-njy ýylyň martyna çenli şo garyndaşlar bilen hem aýaly bilen hem çagalar bilen duşuşdurlanok, hiç kim bilen duşuşdurlanok. Soň 2019-njy ýylyň martynda ýanky garyndaşlaryny ýaryna goýup, ilkinji we garyndaşlar görýär. Şoň ýany bilen hem oň ýanky şol türme möhletini uzalýarlar, ýene beýşler. Olam düşnükli. Indi şu wagtky, indi häzirki wagt halkara guramalary indi talap edýär da şol düzgün bolanam bolsa terhidi ketip geçenem bolsa şoň göýberilmeli we möhleti doldy. Emma bilşimeli Türkmenistanyň bu diktatorlyk rejiminden rekimdarlyga garaşarýarlar. Ana şeýle. Indi umuman şol wakaň gysgaçyk beýany şondan ibaret da. Indi bu taýda ýankaýjymýaly tapagalar ýaldatlarym bar. Sapagal maklyk şo tapagalar ýaldat esasat şo halk şu datlary şeýdip şular ýaly protest şäheresini öz-özüniň gurnap biljekdigini görkezdi. Hiç ýyl guramalaryň hem gatnaşmazlygynda. Beýlik tarapdan şo gaty bir düýpli oýnalşyk edilmedik ýagdaýynda. Ondan hem şol ahyryna çenli alnyp gidilmedik ýagdaýynda ýüze çykan ýanky ýaly galkynyşyň basylyp ýatyrylyp bilinýändigini görkezdi. Sebäbi şol ahyryna çenli alnyp gidilmedi. Şo gozulaňa, şol demonstrasiýa ýol başçylyk eden adamlar şu orta ýolda häkimetleň kirimine ağırlanıp, şolaň beren sözlerine ağırlanıp, şol demonstrasiýaň dargamagyna özleri ruhsat berdiler. Özleri şoňa radylyklaryny berdiler. Netijede de ana haýyn häkimet hakykatdan hem haýynlik etdi. Sözünde durmady. Şeýdem bir gaýratlyk edip adamlar ana türmäge basdylar.
Inni şugunky günümizde şol tapa galynmaly zat geljekde şular ýaly iş amala aşyryljak bolanna olanşyk edilmeli, köp taraplayın pikir alşyr edilmeli. Hawa. Şu ertek gün şular ýaly ýalňyşlyklaň bolmadygy üçin. Ýöne şol goýberlen ýalňyşlyklara da garamazdan ozal kaýdyşmaýaly. Bu waka Türkmenistanyň okuw jaýlarynyň şol kitaplaryna ýazylmaly, taryhy waka hökmünde bir alamatlanan waka. Şoň üçin häzirki diktatorlyk rejim aradan giden ýagdaýynda şu öňü bilen okuw kitaplaryna ýazylmaly, taryhy kitaplar, taryh barada kitaplara ýazylmaly wakalaryň biri şu bolar. Ondan başga da ýatlamaly zatlar başga da bar. Ýöne şu gününe şol amala aşyrylan halk çykyşynyň 25 ýyllygyna gabatlap men ýatlap hem belläjek ladym. Ine şulardan barat. Geljekde de bir käbir beýlik wakalarym şular ýaly ýatlap geçer. Şu günlükçe üns berip dinleýäniz üçin köp sag bolun.